Hajy Ýazmämmedow şu günki göreşimiziň iň güýçli pälwany bilen göreşýär. O bagşymy gaty ýykaýmagynyň o. Ýer Hajy oturdyk. Hajy! Tejenli göreş gören bolmaly araw hajy. Hey! Sag bol bagşy. Mähriban dostlar, pikir beriň. Lentama girip görüň, ine şu günki toýda Hajy bagşyň göreş tutýany bar. Hemärä paýlaşyň hemem laýk goýuň. Janyňyz sag bolsun.